imanlı mümin Müslüman doğalla. Ulamalar, çın hak mürşitler, insanları Allah'ın aşkına, insanları din ve Allah'ın mehabbetine durmağa mert bolan beyik ulamalar bir derman kef aydiyalar. Aydiyan kepler işi. İllem teşgal nefseke, illem tuşgil nefseke, şagaletke. Ey adam, ey insan, eğer öz nefsini, eğer içindeki keplep duran nefsini, uş özünü, ya dünyana, halal dünyana, ya ahiretine bir peydalı, bir befitli zada güymemesen, nefsin seni biderek yere güymer diptir. Ey adam, eğer nefsini, özünü, ya dünyana, halal dünyana, ya ahiretine peydası olacak zada güymemesen, nefs seni biderek dağda, biderek yana seni güymer deyiptirler. Adam erti turanına ya akşam yatacak bolanına ya bazarına ya gezip beken özünü halal dağda, dünyasını peyda, ahiretini peyda değmese ya filmlerin önüne oturur. Ya bazarda yalandan vaktini geçirir. Ne kadar Türkmen gelin kıyılar var, ömrünü yalandan bazarlarda ilan geçiriyorlar. Näme özlerini ya dünyalarını halal dünyalarını peyda ya ahiretimi peyda deyip özünü güymemensen şolun nefsi olur güymep aylap tırkak gitmedi. Nefsi bidereklerde ömürlerini geçirtiyada. Ya filmlerin önüne hatta bir neçeleri nämetçiğin bilmeni hamana mahbarası ba ya özünün desta videosu CD'si zadı var da hatta nämetçiğin bilmeyen vaktini güymeyecek bolup özünü halal zada da güymemensen hem sayıların näki qyz ya gelin ya oğlunu gel film gözäýli näme deyilip şijirek özünü harama gaşyn geçirmege sebep bolýar. Ya bazarlarda ya filmlerde ya mobilin güymemelerini internete girip pakircik vaktini geçirip sonra bir ýagdaýa girýär. Gijiler danat ýança şoň başynda bolup nagat qyzlar, nagat gelin, nagat erkek oglançyklar gülyanak, hakylly, edepli, hayali, perişte yanak bolup ýaşamaly adam, ohum ýuwaş-ýuwaş şoň içine bir kulli girişip daňatanna ýatýa, öýlerle turýa, ohum şu bername bilen ömrüni geçirip barýarda. Ajip giň zat, ey jemaat, bir ilm zamanında gaýgysyz aýdy bermeli gördüň haşyla. Şu bernama girýän adamdy giň zat, gelin bolsa ärinin gözünden gaçýa, erkek bolsa heleýinin gözünden gaçýa, ene ata ogul gyz ýuwaş-ýuwaş şol adamdan hanawady bizar bolýardy. O şol adamın öýüdi de hanawadasından içerisinden bizar bolýar. Ajibi bir bereketçilik getirýär-de, yalandan güýmen teşi deskak. Türkmen şoň adyny bir bereketçilik diýip aýdýar. Şu hanawadada saçagyň başyna otursalar da ýüreginiň etiginden ýigrinji da şu biri-birine. Şonu edýän şu elindäki güýmenýän bir bereketçiligi de. Nefseke. Özüňe gaýym bol. Özüňi halal ýaňa güýmemesen seni nefs biderek yerde ömrün geçirtýärdi. Haýsy hadis? Bir hadisi ki sahabalyň ömürlerini bereketletmege sebep bolan hadis. Senin ömrün bereketli bolsun, niýem bolsun şu hadisi kulak as. Men Allah'ın söýen bendesi boljak. Sahabalar ýaly bolmasam da er kadamyn negetsen er tek bolar sen ýamakdyň bolýan. Gowa adamlaryň kadammasan ýerine nege deýin diýip şola ýaly bolar niýjek bolsan kulak as. Er kadamyn negetsen er tek bolar sen niýe? Er ýanyna geçsen er tek bolarsan ulasa maktum ulişanyň derman söýüşi. Peýgamberiň sözüne baha berip aýtjak bolup otyn kadryny bilen ey jemaatlar. Peýgamberimiziň derman sözüşini. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Hadisun sahih. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Bir adamın qowy musulman adamdygynyň alamaty dünýesine gerekmejek zat, halal dünýesine. Halal dünýesine gerekmejek zat we ahiretine gerekmejek zada güýmenmez diýipdir. Çyn qowy musulman adam bir işiň maşyndadyr, ya halal dünýäme bolsun, ya ahiretime bolsun diýip güýmenip duranlar diýipdir. Gerekmejek zatyň maşynda ömrüni geçirýän nädir diýipdir. Ine sahabalyň ulukon bereketli bolmagy sebep bolan şu mübarek peýgamberimiziň terbiýetide.
Bir 3 milyon içinde şiş mahal sen mahal otyňda. Şiş mahal ahiretime dünyama peyda bolsun diýip otýň. Hamany bir adam wagty bolupdy, zır keyfine şu mecliste şu mahal gelmedi. Näme güýmenip durandyr hamany. Keyfine gelmedik adam. Zarury varmış, meridi varmış, işi varmışdyk. Oglan şoň ýeke äpper gaýtyp bilmeýärmişdik. Daş bolup gelip bilmeýär. O gurrunlar diýär. Bir açyk misalym görürüň da. Den bir yarım saat 40 dakiýanyň içinde adam asmany uçup gelipdi. Medine'ye gelen ýaly bolýan. Ruhun uçup gidip gelip duran ýaly bolupdy. Ewre gowy düşünýänsiňiz näme diýänimi? Gelmän güýmenip duran näme güýmenip durandyr şuma. Ýöne onuň munyň gurrungy da. Onuň munyň gurrungy. Palanyň hileyi bütüsli, palanyň gyýdy bütüsli. Palan moğullu bütüsli, palan aman bütüsli. Palan qari bütüsli, palan ahun bütüsli. Ne dünýäsine, halal dünýäsine peýdasy bar, ne ahiretine peýdasy bar. Wagt bir 5 daqiqa, 10 daqiqa, wagt bir 1 saat gurrungysa, ýüzünden biri aýsa, "Ey biz gıybet etdik goýaýlyň." Ey, muny gör, Allah napdyrsa diýse, "Bula bir musulman." Patagy şondan çürüýüm da, ömrü geçip barýar şondan çürüýüm. Ýyllar aşyp barýar şondan çürüýüm. Adam bir düşünmeli wagt bolmaly. Wagt beterdi ýüregiň narahat etýän zady. Türkmen musulman, ýaşy diýdiň ulukhan adam bolupdyr. Hatta şu gurrunlary da eşitse, gaýtym öňküden ne beter şu jürek günäsini artdyrjak da. Näjire nesihat gurrunlary kulagyna barasa da gaýtym başga gurrunlary agdajak da. Näme diýip beýle beýnesip bolmaly. Peýdasy ýok zady güýmenýän adam ömrü bereketdir. Tamam yalandan geçýändir ömrü. Sahabalar gözde Peygamberimizin 62-nji ýaşynda musulman bolup öti. Peygamberimiz dünýeden geçmäke, Peygamberimiz hoş edip, ulukon hyzmat berip, ey cemaat, ulukon şäherleri musulman edip ötiler. Nägat bereketleri bar, ömürlerini yalandan zady güýmemeýänmişdikle. Näme tefri gerekkem, halal tefri dünýäne gerek zat. Bu gurrun değil ha. Gurrun şi halal dünýäsine de peýdasy ýok, ahiretine de peýdasy ýok. Şoňa güýmenmeliler. Bir direk saytlaň başynda oturmak, ömrüni geçirmek, bilay dilýän gurrun halal bolsa dünýäňe peýdasy ýok bolsa äp bermeli diýdi. Hatta halal bolsa. Tätäňat ýança bazy haýa kompýuteriň başynda, interneti bazylyň başynda, oýunlaryň başynda ömrüni geçirip öti. Pahir bir toborla tak, oglan şoklu bolup, häzir de şeýtirip kesip. Hileýiniň äriniň içerisiniň ilginiň gözüne de ýigrinji öldü. Näme diýip Allahyň gözüne ýigrinji da. Allah'ın rahmetinden daş. Bir musulman adam gizip bakan, yazdan oyun bir yanak. Bir benniler näjire ömürlerini geçirip, ayaklary bilen ýygnap, piýada ýürüp, ýygnap, ýazyp, gelip bugun kun Rasulullah'ın kızıla gaplak koymaly senetli gurrunlary hyzmatyňyza ýetipdi. Derman adamlar kadrini bilbel bu gurrunlaryň. Halky özleme, özüňden çürüýüm amalat. Ey sade türkmen doganjam, ey jawan oglan, ey hacı däde, ey öýüň olakany, ey öýüň kiçisi, ey öýüň işgäri, ey öýden çürüýüm çörek getirýän, ey öýde ýatan, ey marid gözleýän hemmemiz şeýle. Asl insaniýetiň kanunudur. Hakyllyr, mançakdyr, elimdir, nurdur, feriştelikdir. Ya halal dünýäňe peýdasy bolsun, ya ahiretiňe peýdasy bolsun. Ya bir togor adamlar bir 4-5 daga wagt ba nasihat edip aýdýan. Bir togor pakirçik gelleri wa, denanlar wa, ya erk adamlar wa terbiýetini siňipdir. Hiç kimde şulara aýtmaýardım, aýdylan akdem hamana tamam bernameşde bir aýada varsa, ya bir toyo varsa, ya biriniň hatta aýdyn gutlamany varsa, ya bir üýşmeligi varsa wa şu öýüň ärini bir nazar berip çykýar. Ewre tudar adam bolmaly, ewre içki harjan adamy meň diýär, bir zat ewre öýüne edip berýän bolmaly. Ahmet topun heleyine nazar berýärler. Ewre gaşy ýokarda, ewre gaharjan adam bolmaly, gülenşige bolýar. Işi halkyň heleyi ogul gyýdyna nazar bermekde. Özü de şodur şu süýür debesinden ta ýagyna teňde çylip aýpdan ne boldy? Bürüňläp durdy aýplar. Kazasy kän, dogry egin maşyna ýanak, ärine kılıgy ýok, heleyine kılıgy ýok, zindigiň häzir uğrun bilenak, namazyň häzir dogurlanak. Şodur şu aýb özü. İşi de halkyň pat aýbyny keplemekde. Halkyň aýbyny kepläýän ýanaka özü bir nazar beren şyk bolýar. Näme etjek beýtirip ömrüni geçirip ýörüp. Näme etjek şeýtirip ýörüp. Özüňe de bir nazar berahim. Özüňe de men özüm de bir näjir adam, ärine bir gün gülüp ýöňünden çykypdyrmy, şonu bir görüntü nähim. Atasyndan çürüýüm, oglan şoňundan çürüýüm. Bir beýleki musulman ogullary näetdirip kesip, ogrunça etýän günäsi barmy? Etbereýin diýsin. Pereşte dädir şol adam. Pereşte bolsa beýip halkdan gıybet etmezdi. Çyndan aýpsyz, ýa men öz aýbym ýok diýen bolsa, o jere gıybet edip, töhmet edip, halka nazar beren şyk bolmardy. Nazar berjek bolsaň barda ýuwaşastan arkasynda elin goýda, sen şeýle aýbyň bar, dogurlasan gowy boljak diýip nasihat etdi aýtdy. Näme nazar beren şyk bolýan?
Näme diýip ömrüni geçirmeli? Çyn musulman adam gerekmejek zada ömrüni geçirýän nädir? 1 saat, 2 saat, 3 saat, näçe gün, näçe ay, her oturşy pakat şoda. Ama heftede bir gedek boydaşlaryň oturşakda dünýäk nazar beren şol çykmalar. Bir gedek özlerine gurrun etmeliler da. Ey bir kabrymyza gaşyn alyp gitmeli adamı, ey bir ahiretimize gaşyn alyp gitmeli adamı. Allah'ın aşkynyň beraberini etmeli işimiz. Kipledim men näme? Men näme aýybym ma? Men näme kemçiligim ma? Pahyr çykyş etdirip günni geçirip. Onun beter narahat etýän zatçy şu gurrunlerde kulak asmalardan, eşitmelerden. Näme men niýazym ýok diýdi bu gurrunlara. Özüm bilýän bu zatlar diýe. Şu özüm bilýän diýişine görädi bilmänni bar ýa-da. Özüm bilýän men bu zatlar diýdi. Maňa ahunma gurrun bermek gerek geldi. Özüm bilýän bu zatlar. Bilýän bolsa näme etjek halkyň nazar zindigisine nazar berip, halkyň hususiýatyna nazar berip, ahlagyna nazar berip, ze akylmyşy, mantykmyşy, sawatmyşy, saglykmyşy, nämeň bernamasy, zindigiymişy, ijtimai ýaşamakmyşy. Aýstan haýsy zadyň urundan bar ýaşy. Hiç zadyň urundan baranakda. Bir toforlar hatta oğlun şoğunun arasında da şeyt kurrun et diye oğlun şoğu da şoňa gaşyn terbiyet tap bar ya. Ya hatta hemkarlarynyň arasında 3-4 hemkar over hemkara nazar vermeli. O 3-4 hemkar o hemkaryndan çyryp nazar vermeli. Şu falany falanjyra ýa bolýa falanjy pahirlik her şu öz idaralaryna ya öz mejmualaryna, öz oturşuklaryna, öz karhanalaryna, öz kargalaryna her oğrynça çay içip oturşuk bolsa şu birine nazar vermeli. Nämeň bäfüýdi? Nämeň peýdasy? Hiç. Dünýäňe, ahiretine perişteler ýazyp oty. Hesap kitabyň mı? Allah hesap kitap bermeli. Nefesine hesap kitap bermeli. Kipleyen kitabına hesap kitap bermeli. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yara ve men ya'mel miskale zerretin şerren yara. Ara yere girecek işte. İşte kıyamet tur kütmeli. Yevme yakumun nasu li rabbil alamin. Tamam adamlar kabirden turup mahşer meydana gaşyn. Fe innema hiye zecretun vahide. Bu adamlar näjire 3 şıkkam diýende birji Kur'anda we bilýänsiňiz bu naziratda. Fe innema hiye zecretun vahide. Birji perişte şüttedende adamlar korkup bir ýaňa üşşük diýip. Birji perişte zecretun vahide. Hüştette hemmes bir ýaňa üşşükde. Birji hüşt bilen üşürýän diýipdir Allah Taala. O da perişten hüştü bilen. Fe innema hiye zecretun vahide. Bu adamlar näjire kıyamet meýdanyna üşüjek. Fe izahum bis-sahira. Bir perişte hüştedende hemmesi mahşer meýdanyna üşşük korkup diýipdir. Eden şu zatla ýada düşmeleriniň zindegiydi. Oňa maňa nazar beren bolup ömrüni geçirip, bu adamlar we ýa sahabalyň gurrüňi, maňyz gurrüňdir. Bu adamlar var, Müslüman bolanlarından sonra mı? Özünü, dünýesine ya ahiretine gerekmeyecek gurrunları qayçy vurup, belki palta vurup, ketiştirip aýyrýanmışdyklar. Fakat ya dünýeler ya ahiretler. Ya halal dünýeler ya ahiretler. Şoňa. Ondan üçin ömürleriniň bereketini gözle. Azajyk wagtda etýän işlerini gözle. Hey Sofyjan, hey mollajan. Ey beýleki karger, karmen, işe gatnaýan kasip, bazarda uymenýän, ya her ýerde bolsun. Halal ırçgylyň ýerinde, daş ýerlerde işleýän, o barasynda. Derman hakly görüňdir. Mana görüňlerdir. Zindigide insana arameş berýän görüňler. Wagtymda tamam boldy. Birde şu görüňde aýdyn inşallah bir kidagada tamam bolýar. Şu bigadir halkyň zindigisini giýişmek bir torhany wadlar giýiripdir. Men bir ýerde zererini aýdyn, mahul düşümli bolsun. Bir qyda olanjyklar we kiçik qyda olanjyklar. Hamana yuwaş tiz huşana geçecek. Öyle derin. Olakon en atala. Ya erkek oğlancık azbes derin onu tiz huşana gaşyn geçirilip bar ya. Pakirciga bir gedek oğlan şu oğlu yaqydy. Ene dede daýy ağa aýtmandyr. Hey oğlum. Hey geydim. Oň içinde sowatly adamda oğul gydy bardyr. Men ýani kargeriňde oğul gydy bardyr diýmeli. Oň içinde olakon öýle adamyňda oğul gydy bardyr. Kişijik kümeçikde ýaşap bereňde oğul gydy bardyr. Oň içindäki oglullaň gyýdylaň zindigisini gözläpdi. Öz hanawadaňa gelip paçawlap öz enataňdan ýigrenama diýmeli. Müslümançylykda bolmaly zat dämşi. Nägat oglançykla we gyýdyla we hamany ýa şähere gelipdir, ýa şäheriň içinde görýär, hamany her türlü oglan gyýd, awala şoň agzyny ökünjek bolýar. Soňranda şolaň hanawadasynyň agzyny ökünjek bolýar. Hamany bir uluk adamyň da ogly gyýdy bada içinde şoňda agzyny ökünjek bolýar. Öýlerine gelýär sadece öý, sadece enadäde on boýdaşlary hem klasylaryň ýanyna men dädem şo da diýeseler nakda. Men nänem şo da diýeseler nak. Belki başlaň aýdýan nänesi dädesini ýüzlerine gelip agzyna gelen kefini foş edip söýýärdi. Näni biýlary bada şo enatadan. Birje gedek aýtmaýar, men enatam meni şu derejäge ýetirdi, enatam meňe zähmet çekdi, enatam maňa hyzmat etdi. Getiripdir hamana tiýiş uşan iň ulukon bir her kim isteýän ýeriniň gurrüňün işi. Emma terbiýetine goýulmandyr, halkyň zindigisi bilen işin bolmasyn diýip. Müslümançylyk öz işin menen bolmaly diýip. Öz halal dünýäň, öz ahiretiň menen bolmaly diýip, näme diýip terbiýetine goýulmandyr.
Zindagide asasy gurrunlardır. Gerek gurrunlardır. Belkim zebt boltu Allah Taala hemme alem cihan musulman kafirin işitmeli gurrungy. Resulullah'ın Cami-i beşeriyete büyük şerif aziz olup iyi verilen büyük insanın gurrungy. Ondan soň bütün musulmanlara ýaýramaly gurrun. Ondan soň iyi bolmasa bir Türkmen dogan çyklamada barıp belkim bir hem dünýeleri hem ahiretleri ahabat bolmaga sebep bolsun. Allah can bigat edip bilen kulak asyp otuýuňyz kan märeke bolup dünýäňiz ahiretiňiz ahabat bolsun. Güler yüzlüğünüz solmasın. Mehabbette yaşadınız. Berekette yaşadınız. Emniyette yaşadınız. İman bayılığında güler yüzlüğünüz solmasın inşallah.